Da. A, Это 11 mikroraýon? Owo. Owo bolanda näme kim aýagam sen? Şu biz tok edaradan jaň edýäs bol 2 0 2 43 60 18 misi? Owo. Toguňyzda problema barmy? Ýok, problema ýok. Problema ýok bolsa sike jaň edýär. Siktir ha, kim biz neme diýýän oýnap duran bulay. Ne bıkava dedi. Ha? Bıkava dedi ha? Kimmi? Eneň amy. Sen. Eneň oglanyny siken kim aýby? Eneň amy. Tok edara. Başyň gymzyny sikeni ki kim o beýle dogan siken söz neme diýýän? Eneň amy. Tok edara. Men sikime de däl sen neräň togy togy bolaňda-da. Eneň amyny togy. Ejeň amyna siken näde şo ýanyňdaky kim o eneň am diýen bolsa. Bolýa bolýa. Götüňe tok tutduraýyn. Ejeň agzyna sikeni göt beren prostitutkalar diýse. Siken telefonda neme diýen. Eneň amy. Ejeň erkek bolsa geldi bärde ýanynda diýsene şon tohumyňa sikeýin göt beren diýse. Mame. Ejeň amy. Näme diýýän?